Mara vilayatynyň Bayramaly etrafynda döwletiň howandarlygyna matbuaty hökmany abuna ýazylmak mögsümi başlandy. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä, munyň üçin büdjet işgärlerinden 50-100 manat aralygynda pul tapşyrmak talap edilýär. Bayramaly etrafynda ähli büdjet işgärlerinden nobatdaky abuna ýazylşyga pul çöpleýärler. Bu edara kärhanalaryň arasynda Bayramaly etraf hastahanasy, mektepleri we öý müdürlükleri bar. Edaralar her bir işgärden değişiklikde 50 manatdan 100 manada çenli pul ýygnaýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan Bayramaldaky habarçymyz 18-nji iýunda gurrun berdi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan büdjet işgärleriniň ençemesi gazet jurnallarda okar ýaly zadyň ýokdugyny aýdyp, özlerinde döwlet matbuatyna abuna ýazylmaga islegiň hem ýokdugyny belleýärler. Ýöne olar geçen ýyllardaky tejribäniň şu ýyl hem gaýtalanýandygyna ünsü çekip, gazet jurnallara abuna ýazylmakdan ýüz öwrenýärdi, pul tölemegi gijikdiren raýatlary işden çykarylmak howpunyň awanýandygyny hem aýdýarlar. İşlejek bolsaň abuna hökman ýazylaýmaly. Sebäbi göwnüňize yaramasa arzanyňyzy ýazyp işden çykyp bilýärsiňiz diýip aýdylýar. Abuna ýazylmak islemeýänlere döwletiň guramaçlykly işlerine gatnaşjak däldigi we garşydygy barada düşündürüş ýazdyrýarlar. İşgärler düşündürüş ýazmajak bolup pul ýygnamak işleriniň ählisinde pul vermeli bolýarlar. Sebäbi bu düşündürüşi ýazsaň, şondan bir salym geçip geçmänke işden çykarýarlar diýip büdjet işgärleriniň biri gizlinlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözüne görä edara kärhanalaryň ýolbaşçylary her aý diýen ýaly bir zada pul ýygnaýarlar. Üstesine de olar bu pul serişdesini işgärleriň aglabasy entek bank kartlarynaky zähmet haklaryny nagtlaşdyryp ýetişmänke talap edýärler. İşgärlerden paýta ýygmyna merkezden barla gelen wagty ýogorlara, ýürüte egin eşiklere we şuňa meňdeş zatlara pul ýygnalýar. Abuna ýazylşykdan öňürtüde gözegçilik üçin her adam 10 manat pul vermeli boldy diýip büdjet işgäri aýtdy. Türkmenistanyň edara kärhanalarynda döwlet matbuatyna abuna ýazylşyk ýylda 2 edek guramaçlykly häsiýetde amala aşyrylýar. Bu çäre her bir edarada ýylyň dürli wagtynda amal edilip, onuň çäginde büdjet işgärleri mejburi ýagdaýda gazet jurnallara abuna ýazylmaly edilýär.